إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. Tahqiq ol tor adamları ki kafir bolupdylar, olara mallary we ewlatlary nef bermez we Hudaanyň azabyndan bir zerrede gaýtaryp bilmez. Olar dowdakyň odunydyrlar. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. Olaryň hal we adety Firawnyň we Firawundan olalky kafir milletleriň hali we adety ýalydyr. Biziň ayetlerimizi tekzip edip yalana nisbet berdiler. Pes Allah tebarek ve taala şolaryny gereftar etdi. Özleriniň eden günäler sebepli. Bu Allah tebarek ve taalanyň azaby nihayetde güýçlidir. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. Kafirlere ayt, sizler tizlikde mağlup bolarsyňyz we ahiratda da cehenneme sürülüp ertilersiňiz. Ve ne veyle yaman jaýdyr cehennem. قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Tahqiq siz üçün bir nişane we alamet bolup geçdi. İki taifada. Olar Bedir'in meýdanynda bir-biri bilen tataşdy. Şonuň bir taifasy Huda ýolunda jang edip urşýar. We bir kafirlerdir ki müminlerini gözleri bilen iki beraber gördüler. Ve Allah tebarek ve taala isteýän adamsyna nusret we kömek berer. Tahqiq bu wakyada görýän adamlara ibret bardyr. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Adamlara avadan kökedilli şehawatini dost tutunmagy, yani nefsin arzu etdiýän zatlaryny, zenanalar ýaly, ogul-gyz ýaly, sanlyk doly gyzyl kümüşler ýaly, we tälim berilen bejerigli ýaxşy atlar ýaly, we goýun gozular ýaly, we ziraatlar ýaly. Bu zatlar dünýäň metalardyr we ýaxşy barlyga jaý Hudaýyň ýanyndadyr. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. Aya sizlere o zatlardan ne ýaxşyrak zadyny habar bereýinmi diýip. Ol tor adamlary ki Hudaanyň azabyndan gorkup perhiskar bolupdylar. Şolar üçin Hudaanyň ýanynda cennet bardyr. Ol cennetiň baglarynyň we gasyrlarynyň aşagyndan nehrler suwlar akýardy. Şolar cennetde hemişelik bolan hallarynda. We şolar üçin pek hatınlar bardyr we Hudaanyň rızasy bardyr. Ve Allah tebarek ve taala bendelerinin amellerini görýän we agahdyr.